bitaraplığın mekani Şunun haşanlı gelyer ertelin Türkmenistan bitaraplığın mekani Türkmenistan bitaraplığın mekani Sarpambar Devlet baş tutunum dağdan arkam var Türkmenistan bitaraplığın mekani Devlet baş tutunum dağdan arkam var Türkmenistan bitaraplığın mekani Türkmenistan bitaraplığın mekani Dostuna kucak geriyaz gelinni Şeyli ol yar arzu hasıl bolunna Ruhumuz soğuk min qalyar belinde Türkmenistan bitaraplığın mekani Türkmenistan bitaraplığın mekani Türkmenin alına akınış doğdu Türkmenistan bitaraplığın mekani Türkmenin bağıtına akınış doğdu Türkmenistan bitaraplığın mekani Türkmenistan bitaraplığın mekani Türkmenistan bitaraplığın mekani Türkmenistan bitaraplığın mekano Assalamu alaykum berqarar dowlatimizin bagtiyarlyk döwründe ýaşaýan mehriban adamlar. Assalamu alaykum gahryman arkadamyzyň saýasynda Türkmenistan bitaraplygyň mekanylygyna ýaşaýan eziz watandaşlar. Mehriban doganlar, mehriban jigler, mehriban adamlar. Ne görüşmeli ýaly gahryman arkadamyzyň saýasynda biziň Türkmen medeniyetimiz, Türkmen sunatymyz dünýäň ýüzüne ýaňsalýar. Biz şular ýaly gepleşiň üstü bilen watanymyzy, arkadamyzy wasp edip bilýär, döredi bilýär. Naçal tadan ne gepleşiň başynda Türkmen sunatynyň haqqy onar gahryman arkadamyza köp sawatny aýdýar. Sebäbi şular ýaly mümkinçilikler döredip berýär. Goý arkadamyzyň jany sag bolsun, ömür uzak bolsun, başydyk bolsun. Elmidama Türkmeniň medeniyeti sunaty gahryman arkadamyzyň saýasynda dünýäň ýüzüne ýaňsalsyn. Sag bolun Halipa. Mehriban ýerleşler, eziz tomaşaçylar, onu näme sizin tomaşa etmeňizde çal tadan nasy gepleşigimiziň nowatda aksanyny size hödürleýär, bizden daşlaşmaň, bize tomaşa edin. Halipa, gepleşigimizde gatnaşan mihmanlarymyzy, halipalarymyzy tanşa edilmi? Tanşa edili. Mehriban ýerleşler, Türkmenistanyň halk artistleri, Halipamyz Qaqadur Täjimew hemde Türkmenistanyň halk artisti Berdinýaz Baba Niýazowy gepleşigimize çağırdyk. Şeýle de mehriban ýerleşlerine şu halipalanmada uly höwes bilen sadanlyk etmägine ýaş sadanlarymyzdan çağırdyk. Ana mihmanlamada hoş geldiňiz diýip ana söhbetleşigimizi başlaýar. Halipalar gepleşigimize hoş geldiňiz. Wagt tapyp geldiňiz. Ilki bilen size köp sag bolsun aýdýar. Ana gahryman arkadamyň saýasynda Halipa şähertlik ýoly dowam edýär. Qaqadurdaga, ana Berdinýadaga, ýaşlamyzyň arasynda, halkymyzyň içinde bolup, ýurt nesihat barada, terbiýe barada ýaşamyň içinde bolup,
Aydın mağarada, Saz mağarada, Halipalamız mağarada gyzykly söhbetleşik edip bir näçe ýyl watanymyza, halkymyza hyzmat edip berdiňiz. Yürekden zähmet çekden Gahrman arkadaşymyz ýaşullarymyzy, Halipalamyzy hormatlap bir şaher paýlaryny ýapýar. Onu bernäde makul bolsaň ilki ana Halipamyz Kagadyrdy täze bilen başlaýaly. Kagadyrda ilki bilen Halipa hökümini bir begençiňizi, buýsonçyňyzy bir halkymyz bilen paýlaşdyňyz. Onuň ýylynyň dowam eder. Näşe bagtaýalyk döwrümizde Mehriban arkadaşymy bize şaher paýny ýapyşýarlyk, ne berdiňýada da şaher paýny ýapdy. Gaty begenlik münasip adam diýip berdiňýada teleýaýlymda öz hünäriniň ustady mübarek bolsun. Şu hormatly arkadaşymyz maňa da şu garaşdyryň 29 ýyllaryna münasibetli halk maslahatyna permany golçyk maňa da Türkmenistanyň ýyly ýaşulsyn hormatly atapdy. Men begenýän Mehriban arkadaşyma watanyma hyzmat eden mektebimizde de şu vilayatlardan gelip çağlar okuyarlar. Hem Aşgabat şäherinden çağlar gelip okuyarlar, bilimlerini arttırýarlar. Mehriban arkadaşymyň ömrü uzak bolsun. Tutýan tutum işlerim rowaj alsyn. Hemişe bize baş bolup ýörmegini dilek edýär. Berdiňýan ştada şu pursatda menem seň sözüňe goşulasym gelýär. Pursatdan peýdalanyp buna Mehriban arkadaşymyň janynyň sag bolmagyny, ýylyk bähfirti alyp barýan beýik işleriň mudam rowaj almagyny arzu edýär. Mehriban arkadaşymyň janyny sag bolmagy. Inni Kagadyrda bir dostlarmy diýip bir siziň aýdymyňyz bar. Bernäde makul bolsaň bizim sağlanarlyk edel bir şonu halkymyza şol aýdym eşitdirip bere, eger mümkin bolsa. Ulu höwesler. Jahanna ýaşydylegim, jahanna ýaşydylegim, nesip etsin dosturma, nesip etsin dosturma. Bagtly ilim ýaýlagym, alkyşaýsyn dosturma, alkyşaýsyn dosturma. Bagtly ilim ýaýlagym, alkyşaýsyn dosturma, alkyşaýsyn dosturma. Dosturum hiç pes bolmaňlar, şapdan aşam mes bolmaňlar, şapdan aşam mes bolmaňlar. Nebisçim hanas bolmaňlar, sözüm ötsün dosturma, sözüm ötsün dosturma. Nebisçim hanas bolmaňlar, sözüm ötsün dosturma, sözüm ötsün dosturma. Minnetsiz olun, içide halas yer olun, gönlüm yesin dosturma, gönlüm yesin dosturma. İçide halas yer olun, gönlüm yesin dosturma, gönlüm yesin dosturma. Bilinler kadrın kardeşim, hedirini budurmuşum, hedirini budurmuşum. Onbolluğun mıdamişim, dilevesin dosturma, dilevesin dosturma. Onbolluğun mıdamişim, dilevesin dosturma, dilevesin dosturma. Senin sinavın, mertliktir senin sinavın. İlhan
yesin dosurma. Gecide halas yar olun, göğnüm yesin dosurma, göğnüm yesin dosurma, mehribandır ey. Inni hakydurdaga şeýlerek bir soraw. İlkinji sizi tanadan aýdymlar bar da. Menne sağdan hökümine iýleşlerimiz hem şu wagt dinläp oturandyrlar. Nurana ay, ýankyna aýdyp berdiňiz dostlarıma, o söýüp aýdymy, o şeýlede Gökdepem. Şol eger mümkin bolsa şo Gökdepem aýdym, hasan bir halkymyzyň aňyny ýaşaýa, şol halkymyz şonu gowy kabul etdi. Ni şol Gökdepem diýen aýdymy eger mümkin bolsa ýerine ýetirip beriň halifam. Evet ulan. Derimi akmaydı yerim, ayrılık boşagan qarawım. Arasında iki didem qarawım. Bir alam doğduk depem, gök depem. Dingli depe çıkıp barasan daşın. Hey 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 destidağı kurşavalar simdaşın. Geçmişin yatlamda aylan yar başım. Dedi alam doğduk depem, gök depem. Geçmişin yatlamda aylan yar başım. Dedi alam doğduk depem, gök depem. Gökdepem, Gökdepem, Gökdepem. Gökdepem mukamine acap mukam. Gönüverin hak muradiden mekan. Akalın göbeği kadimi mekan. Eli alam doğduk depem, Gökdepem. Arnamızı yatır senne Türkmenün. Hey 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 Orhan Mehmet Dökmen nur verdi hanım. Kur'an muradi şan dinim imanım. Yedi alam doğduk depem, Gökdepem. Kur'an muradi şan dinim imanım. Yedi alam doğduk depem, Gökdepem. Yatı yerim, min senin ayrılıp bire giderim. Hey hey yatır senden günlep şehit pederim. Hey hey yedi alam doğduk depem, Gökdepem. Hey hey yedi alam doğduk depem, Gökdepem, Gökdepem. Yedi alam doğduk depem,
Häzir gepleşigiň dowamynda Kaka Durdagy ýene-de aýdymlar dowam eder. Häzirlikçi bolsa eger mümkin bolsa Berdinýar Halipa bilen söhbetleşigimizi dowam edýäs. Berdinýardagy ana bir näçe sagurallary biziň gepleşigimize ýanyny alyp geldiň şu wagtda. Mähriban dinleýişler, bir näçe sagurallar. Şu sagurallarda hersiniň öz çalynşy bar, hersiniň öz usuly bar, hersiniň öz owady bar. Hersen bir hil ağaçtan ýasalýar. Ta çalmakaňyz eger mümkin bolsa şu saz guraly barada, çaljak sazyňyz barada. Gurrun berip izinden saz çalsaň ha gyzykly bolýar-da Kaka Durdaga. Ondan şu dil tüýdükden başlaýaly. Ana kerin dilli tüydükde şu. Aha. Hava. Dil jağısı var, yürü tuştaydı. Onun 4 tane saat perdeci var. Bunu Gamıştan eteledi mi? düme gamıştan eteledi. Bayram yüzünden, dağın yüzlerine. Düme gamış diýmek näme? Düme olanla şu yaşın suunu göğören gamışlar var ya da. Onu yürütü suvarılıp ikilene aktı şu suunu. Tevivatın suunu yaşına göğören gamıştan. Yüreğinden alıp katırak bekirak koyuyor. Özüňiz ýatýan berdin ýa-da şuny. Özüm ýatýan. Halipamy Ata Hojalyýew çopan eken hawa. Şoňa tüýdükler onuň näme? Men elime düşdi. Şeýdi bana solugundan Garamera dağdan şoň näili ýatarşy, näili tutulup çalynşy, şoň şeýdipne öwrenip ondan Ýaşykda öwrüňiz şeýle. Şu anoranam halkaýdymdan aýdan soň muňa ýanyna baryp anoran bilen maslahat edip ilk şu Türkmen halkaýdymyň sona gelni. Dil tüýdüge goşup çykdyk da. Ýaş näme ýagyýardyň diýip başlaýar. Şonda da munam halk hasan go kabul etdi. Berdinýardaga. Ne dilli tüýdük barada nasıl söhbetleşik etdiň? Indiňe sesini eşitdirämek galýada. Hawa başysyna häzir men gyýlarym diýen aýdyma dilli tüýdüge geçirip ýa-da kalaman sagyrlar bilen işledim häzir oğlanlar bilen bile çalp beräýin onu.
Berniýa daga köp sag bolun. Gaty gowy elşipdir tuwelemen arasynda akordeon sadural gidýär, şeýlerini soňky çykan sadurallary. Tuwelemi gaty öwüşgün berdiler, owdan bolupdyr. Indi Berniýa daga ýanky dilli tüýdük barada gurrun berdigini bärde gargy tüýdügimiz bar da. Türkmeniň saduraly dilenine ilki dutar, gyjak, gargy tüýdük, dilli tüýdük agdalýady. Şoň üçin şu gargy tüýdük barada da bir ýasalşy barada, hem döreýişi barada. Gurrun berip izinden bir saat çalyp berseňiz hasam ýerine düşer Berniýa daga. Gargy tüýdügimizden biziň gargy gamışdan ýasalýar. Gadymatlarda näme 7 oğlan etip ýasýan ekenler. Soňra muny hasymyna öldürtdik de muny. Şunu öňüne saat perdejikleri ýokary tarapyna bästanak bolsa ýene birine köpeltdik. Sesini köpeltdik. Şeýle mümkinçe köpelýärdi. Hawa bärde de öňkü perdejigi dur. Umumyň 7 saat perdesi var. Hawa. Munyň şeýdip buna özleştirip soňra men muny demirden ýasap başladym. Gargy tüýdük. Hawa ona görkedeýin. Sesa ýetgändir Berniýa daga. Ne berän? Buna demirden yasalışı, tutnabijağı yere plastik önümünden yasap koyan da onun şu bunun näme diýişime goýup çalynýar. Bulamına plasmas önümünden yasalan bulamına bir görnüşi. Gargy tüýdük barada gurrun berdiňiz, eger mümkin bolsa gargy tüýdüňiz sesini estirip beräň. Bolýa başlasınlar. Berniýat Halipa köp sag bolun. Ajaýyp owadlaryňyz üçin, ajaýyp saatlaryňyz üçin. Hakadur Halipa şeýse hötdeşligiňiziň birine siz dutar sadurany ilki sada girenňizde, aýdym sada girenňizde şonu çalp başladyňyz diýipdiňiz. Soňra mandalin saduralyna öz-özüňize sadarnarlyk edip. Indi şu wagtda simfonik orkestrlen siziň ýerine ýetiren aýdymlaryňyzy biz mawy ekranlar arkaly gördük.
Şeyler sonra mümkün bolsa şol ýanky mandalin sadaralynyň şeylerde simfonik orkestriniň sadanarlyk etmegindäki bir tapawutlyklaryny görüň berseňiz. Bir şu Mukammer Köşküne baramızda Kerim şungal bir simfonik orkestrda da bir aýdym ýa-da näil görýän diýdi bolum. Simfonik orkestrymyň men aýdyp bilerim kam diýsem. Ondan soň Atagelli garyatda bilen bir söhbetdeş bolýarsa. Hiňe waglyr olatlar diýdi. Esasy gowy edip ýerine ýetirmek gerekdir aýdym diýip Atagelli ağa şey diýipdi da. Şeydi onunla şu maslahatymy bilen simfonik orkestrda bir näçe aýdym aýtmak meýser etdim aňa. Inni Halifa eger mümkün bolsa gepleşiň şu ýerine bir nurana aý diýip bir aýdymyz bar. Şu neçennem şol diňlenýär şol özüňiz öwretdiňiz sadany. Eger mümkün bolsa şol aýdymy ýigitlerimiziň sadanarlyk etmeginde bir ýerine ýetirip berýäňiz. Ulu howas bilen. Bilbillik kapasa düştüm. Bevul kimin atır saçtı. Yuğunun gulap sonu. Yuğunun sen bil kaçtı. Aşığımdan umma kaçyan. Tılla kemir bilim desem. Bilim desem sarım açyan. Nuranay, nuranay, bolu bilmeýäti jahanna saňa tay. İpek paraşalar yaraşar. Bilbil sesine garaşar. Alınakta koşuhanım. Koşuhanım bez kuruşar. Nuranay, nuranay, bolu bilmeýäti jahanna saňa tay. Nuranay. Bilmedi derdime dağlar. Ağladı ses koşup bağlar. Sayat nova deli porhan. Deli porhanların ağlar. Nuranay, nuranay, bolu bilmeýäti jahanna saňa tay. Nuranay.
Şimdi kakadurda bir hereketlerek aydımların birini eger mümkün bolsa yerine yetirip bereň. Häzir şu Göreogly Şadet sanmyldan bir ýar görünür diýip goşgu bar. Şonu häzir men ýerine ýetirip bereň oğlanlaryň sağlaryny argat etmegine. Koca dağlar başında lemmer kar görünür. Koca dağlar başında lemmer kar görünür. Menim däli köňlüme aly gözlü ýar görünür. Menim däli köňlüme aly gözlü ýar görünür, ýar görünür. Ýar görünür. Kıyılan kalem kaşları, piste de kanlı dişleri, 18 örüm saçları mar görünür. Kıyılan kalem kaşları, piste de kanlı dişleri, 18 örüm saçları mar görünür, mar görünür. Görülaydır menim panı dünyada meskerim. Görülaydır menim panı dünyada meskerim. Cevrici panı gözüm dünya gözü dar görünür. Cevrici panı gözüm dünya gözü dar görünür, dar görünür. Dar görünür. Kıyılan kalem kaşları, piste de kanlı dişleri, 18 örüm saçları mar görünür. Kıyılan kalem kaşları, piste de kanlı dişleri, 18 örüm saçları mar görünür, mar görünür, mar görünür, mar görünür. Kakadurda köp sağ olun. Inni Berdiňýada gedek sizden. Sizeme özüm Kakadurdaga sağdan algydy bir joş oturýarsyňyz bir söhbetleşigimiz dowam edäýeli. O nähil joşmajak. Şu bizim şu edýän işlemizde şunu alak hormatly arkadaşmy şafer paýlaryny ýapdy, namazy şafer paýlaryny ýapdy. Men joşup bir kän bir neme salýan men tüýdük bilen beýlek sağlaryň bir hili yüreğimde bir hili şu ana oran aydının kaptalından iki sesi koşup aydıyordum da. Buradan şunu alak ben yüreğimde coşup bir vatan vasfı diyen aydın döredi. Aydın aydıp verecek mi? Onu geçen Berdiňýada ulu hüwetini.
vatan Hunçalarım solmaz Gergülli vatan Günlerimizi toy bayrama bekleyen Arkada ağlanan oğullu vatan Bağsayırıp kuşlu bülbülli vatan Hunçalarım solmaz Gergülli vatan Günlerimizi toy bayrama bekleyen Arkada ağlanan oğullu vatan Ernäda köp zaman, şeýle bir näçe saz gurallar bar. Gysgaça şu saz guraly bir gurrun mer birinden şu saz gural bar, onuň bärde de bir täsin saz gural bar. Şonuň bir gurrun merip şu bir sazlar ýyldyna bir ýerine ýetirip berseňiz da berýär. Ana şu sukas tüydük değil ya da şu kadim wagtlar bizim ýüpek ýolumyz hormatly arkadaşlarymyz döwleden kitaplarını alak geçer. Kadim ýüpek ýollar bolupdyr. Hatay döwletinden bizim ýurdumyzda çeni kerwan saraýlar ýöräp şataýan şu tüýdüge näme çalarlar eken kadim wagtlarda. Tawa ulu görnüşler amma. Tawa madana şu bizim işarymyz Gahrman şunu togat berdi. Ondan men bunu saldym da şu. Salyp bir hili 2 ses 3 ses gel çykýar şu sesinden. Sesini işitip berä. Oraya şu bir ses verip durýar, bir ses. Onu ikinci sesi kömek edip iki ses peýda bolýar. Häzir men bu şäherki zaman sağroluna gel tansa çykalyň diýip buna bir saz öğretdim da. Şonu herna sizin şu orkestrňyzy bile çalyp berýän. Bernýada saz çalmak ýyldyna dowam eder. Şu saz gural barada da bir gysgaça gurrun berdiň. Ana kerim naşy bizim kadim sazlarymyzyň biri şu Türkmenistan ýurdumyzda köýne Rönş ýaylasyna şu taýda demir ustasy şu bolupdyr şol demir usta şu körüňe şeýdip şu ody gyzdyryp şoňa seredip şunu oýlap tapdyr. Ana bu geçiň dersinden ondan bu taýamyna şu dilli tüýdügimizi görýän ana. Daşyna mata tutulun. O daşyna mata tutulun geçiň dersi bunu gowy edip eýläp bad edip bunu ýasalan nabi. Ona bilen ha ýürütüne gamışdan dilli tüýdügimizde naşda 2 sanyň goşulanlar goýulypdyr. Onuň buzaş nemelerim ornaşdyrylyp hasan bayra çykmak üçin ýasalypdyr. Sawuranyň ady näme? Meşgul tüýdük. Meşgul tüýdük. Ýa-da şu taýda dur kabir hili kiçirek görünýär. Sen eliňize alyp alyp üfläp näme onuň arasynda salyp üfläp käwat durup salı oturmalar mı? Meşgul tüydü gılıklanyp öwrenlesim gelip şu sesine neme bir şey aşyk bolup öwrenip ýör, şuna adam öwrenip ýör, ente gasyr öldürmedim. Häzir men şu sazlar bolla bir orkestrden bile bir döwleden sazny çalyp berýär. Sazlar şatlyklyrak sazlar çalýar. Şatlyrak saz çalynýar. Ona ilki bernäda, ilki şu tüýdükde çalyp beriň onu. Soň ýygynyň meşgul tüýdükde ýerine ýetip berýär. Ona diňleýär hakadyr da.
Bernada köp sağ bolňyny. Şuda ýene de kakadurda bir näçe tüýdükler bar da. Arasynda gopudam bar. O saatlyk tüýdü bar. Bir ýene de gurrunlara bir näçe tüýdükler bar. Bizim şu Balkan welaýetimiz Azyap diýen bir owazykda şu sazlar tapylypdyr. Onun şuna men elime düştü, onun şu sazlarlaryny göçürüp buna ýazmalat diýip bir kılanýatmagymyz bardy. Şoňa usta ýördüm, şoňa şunu ýasatdym. Duw ağacyndan ýasadan. Şoňa ady saatlyk sazlar. Saatlyk sazlar. Sesini meşdirä elin, hani. Sağol Bernada ýene tüýdükler bar hani. Ana goşa dille tüýdük diýilýär. Näme muny ikisi goşalaryndan ha kän dem gerek bolýar mu? Sesini meşdirä elin. O sesini bir boljuk saraýar. Çalady. Bernada sağ bolun. Ýene de bir näçe tüýdükler bar. Kän taýda tüýdükler. Şunu alaýna. Şuna bilen bizim kadim sağlarlarymyzyň biri, bunu iki boğundan varat. Abi müstüce var edinim. Yürütüden saat perdecikleri var. 5 tane. Bär tarafından 6. Bundan şunu şey deyip çıkına bär ölçtürýärse, onun çalıvermeli. Her muam bir öz başına bir gowy bir ýoýunjak ses var. Bu sağlarlarymyzyň kadim sağlarlarymyzyň biri balaman sağlarlar. Sesini meşdirä elin, hani. Berdine ýa şu tüýdükler tuğulama dürlü görnüşlerin salyp oňa başarmaň bar da ona salyp berdiň. Entek salmadyklar hem käm taýdy. Indi şu goşa tarda da maňa ýa sadanlarlyk etdiň. Indi şu baglama ta uralýar. Bunu da bir sal salyp beräýär. Şu näme şu baglama diýip dinleýijilerimizden hem gyzyklanýan bolmagy. Şu ýürütüş perdelerini baglaýarlar da şunu ýürütüp perde ýasaýarlar. Şu şey perden bağlayan, şu şey bağlama diýip şondan gelip çykýar şoňa. Bağlamaň bir näçe görnüşleri bar. Bağlamaň bir näçe görnüşleri bar. Şoňa 3 görnüşleri bar. Bular düzülüş, üýtgeşik. Häzir men bu bağlamada da bir türkmen halk sady gelinler aýdymdan barmy? Men şonu ýerine ýetirip berýän senin orkestrňa bilen. Onu ulhy göz bilen dinläliň.
Berdinýat halipa köp sag bolun, ýerine ýetip beren ajaýyp sagyňyz üçin gyzykly söhbetdeşlikler etdiňiz, iýleşlemede de bize de gaty gyzykly boldy. Ine halipa, iýleşler gepleşimiziň jemleji pursatlarynda ýetip barýar. Kakadur halipa eger mümkin bolsa, helki ýerine ýetip beren aýdymlaryňyz ýalyk bir dowam etseňiz. Göre ol şahadet sanından turu bibi canlı bir aydın olunun sağlanarlık etmegine şonu aydip beren yerine getirip beren. Bağımda bir gül açıldı, toy bizan torunenni. Yar tapışar vakti geldi, toy bizan torunenni. Yürümi khan yürünenni. Yar tapışar vakti geldi, toy bizan torunenni. Aşık arzuğum çeker, gözlerinden kan yaş döker. Levlerin balmadır şeker, tuy bizan tonenni. Yürümi khan yürünenni. Levlerin balmadır şeker, tuy bizan tonenni. Giyenim atlağı darayı, yüzlerim güzelim ayı. Giyenim atlağı darayı, yüzlerim güzelim ayı. Sensin perilerim tayı, turbi can turvanenni. Yürümi khan yürünenni. Sensin perilerim tayı, turbi can turvanenni. Yürümi khan yürünenni. Senin gülün asla solmaz, geldim o yutmasam bulmaz. Gülünden senden elülme, turbi can turunenni. Yürümi khan yürünenni. Gülünden senden elülme, turbi can turunenni. Yürümi khan yürünenni. Turbi can turunenni. Yürümi khan yürünenni. Turbi can turunenni. Yürümi khan yürünenni. Ana Mehran ile ser görüşmez ýaly şuň köý çalsalarna gepleşigimiz şul aýdym saatlardan söhbetleşiklerden ibaret. Ana halipalarymyz Türkmenistanyň halk artisti Kakadurdy Täzimow, şeýlede ana Türkmenistanyň halk artisti Berdinýaz Babanýazow, şeýlede ana halipalarymyza uly höwes bilen sadanarlyk eden ýaş ýigitlerimize köp sag bolsun aýdýar. Gepleşigimize gelip
halifalar ilmide ama halkymyza hedil berip ýaşlamyň içinde öwüt netice edip halkymyza hyzmat etmeňizi arzu edýär. Sunuň ota sarpaly, iriz arkadaly watanna mehmanleşlerden ähliňiziň görjeňiz diňe gowunlary bolsun. Goý gahrman arkadamyzyň saýasynda biziň halifalarymyz, şägirdlerimiz ilmidama täze aýdym saatlar bilen çykyş edip dursunlar. Şu eşretdikleri bize peşkeş eden gahrman arkadamyzyň ilmidama belent baş aman bolsun, jany sag bolsun. Ýyl ýurt bähwitli bek tutumly işleri ilmidama rowaj alsyn. Onda mehmanleşler ýene-de ana ýagşy günlerde görüşýänçä. Hoş, sag bolun.